والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما ينبغي لنبي إذا لبس لامته أن يضعها أن يضعها حتى يحكم الله بينه وبين عدوه وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار دامنی نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گل دارد Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly hormatly muhlis mutedeyyin musulman biraderler tamamy rasanalaryň safahaty mejazilaryň tawassuty bilen meniň awazymy eşitýän Sireti Taýýibeý Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we taryhy Yslamy eşitýän, diňleýän musulman biraderler, bu gün huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 122-lenji silsilesi 122-lenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly we bul beýanymyzyň hem ynwan we mowzusy Gazweýi Uhudyň mukaddymalary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki, müşrikini Mekge Serdarany Kureýş tamamy manatyky Mekgeden her bir gyşlag we karýalardan neferlerini jemläp, 3000 nefer musalla ba salaýy sakyla we hafyfa Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabeýi kiramlaryň mukabylyna Islam we Kurany we Islam we Kuranyň hadymlaryny istisal we rişeken etmeklik üçin plany şum we kasty su bilen bular hereket etdiler. we Uhud dagyň ýakynyna gelip bularyň özi urdu urdular. Haýma tikdiler. We bularyň özi musulmanlary öz mukabylyna çagyrýardy. We bularam pikirment bolupdylar ki, eger bizler Medinä hüjüm edip barsak, Medinäniň gyşlagyna, şährine, onuň ymaratlaryna dahyl bolsak, bizlere kamyýaplyk bolmaz. Şol jähetden şu ýerde meýdanda duraly. Olar bizleriň mukabylymyza gelse, tedady hem kem we olaryň tejhizaty, jengisi we harbisi hem kem. Meýdanda ruýa-ruý bolup, safba-saf bolup mukabele etsek, bizler kamyýap bolarys diýip, olaryň planlarynda, programlarynda bardy. Bil-ahyra, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Juma gije bularyň Makamy Uhuda gelip haýma uranlaryny eşitdi. We juma gün Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sene üçlenji hijri on birlenji şawwalda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medinäniň ýokary aşaklaryndan tamam gyşlag we karýalaryndaky kowum we kabylaryndan muhasyn sefitleri, serdarlary jemläp, namazy jumadan owwal Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan meşwere aldy. Duşman köp bela nufuslar bilen Köp ketde-ketde pahlawanlar bilen, tejhizaty harbiler bilen, wafilany şum bilen bizleriň mukabylymyzda gelipdir. Indi bizler munuň mukabylynda Medinede durup Difa edip mukabyl ederismi? Ýa bizler hem öz neferlerimizi jemläp şol meýdany Uhuda Kuý Uhudyň ýanyna bizler hem onuň mukabylasyna jemlenişip baryp Medineden daşarda mukabyla ederismi? Ýa Medinäniň içinde seňger alyp durarysmy diýip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlardan meşwere aldylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şol gije bir düýş görüpdiler. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň düýşi hem hakykat bolýar, pygamberleriň düýşi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, men düýşümde gördüm. Bir puhta kawy suparyň içine öz elimi sokup durun. Bir pugta we gawy sypar bilen özümi duşmanyň mukabylynda özümden difa edip durun. Ol sypara duşmanyň hiç bir zarby tasir edip bileni ýok diýdi. We ikilenji gördüm ki bir ketdeken padanyň özi soýuldy, zabah boldy diýdi. We üçlenji gördüm ki, gylyjymy bir mertebe bulaýladym, gylyjymyň ujy döwüldi. We ikilenji mertebe bulaýlanymda ýene hem öňki ýana gylyjymyň ujy gurşaldy diýdi, subhanallah diýdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, men tabir etýärin ki, şul syparyň özi biziň şul mantakamyz Medine Eger bizler Medinede durup, mukabele etsek, şayet ki bizler fethu nusretu kamyaplyk hasyl etsek düşmanyň mukabelesyna. We ikilenji gören düşümiň tabiri şul ki meniň sahabalarymdan bazylar şehit bolmaly. Şehadete sizler amada bolun. We üçlenjiki gylyjymyň ujy döwüldi. Şul mukabylada, şul jihatda meniň öz ýakyn inagamdan birisi şehit bolmaly. We ýene soňky uruşlarda onuň jaýyny tutjak neferler peýda bolmaly. Subhanallah. We sizler hem meşwere beriň diýdi. Sahaba ikramlaryň ýaşululary, muhasin sefitleri meşwere berdiler ki, bizler şu Medinäniň içinde seňger alaly diýdi. Şu ýerde seňger alsak, duşman üstümize hüjüm edip gelse, duşmanyň tedady nüfusy hem kän, Biraha bizleriň howlularymyz, bizleriň ymaratlarymyz, bular bizlerge sypar bolar. Ikilenjisi, duşman wagtyky şäheriň köçelerine dahyl bolan tyllasynda bizleriň tedadymyz kem bolsa hem, Bizleriň aýallarymyz, maýda oglanlarymyz, bularyň özi howuzlaryň içinden daşlar atyp, kesekler atyp duşmanlaryň üstüne, bularyň hem bir hemaýat we hemkarlygy bizlerge ýetişer diýdi. Soň sahaba-i kiramlaryň içinde Bazy sahabalar bardy ki, Gazwa-i Uhudda iştirak edip bilmän galandylar. We bazy sahabalar bardy ki Gazwa-i Uhudda olaryň moraly hile belent bolandy. Perwerdigarymyzyň fath-u nusratyny görüp, olar jawandy. Bedenlerinde yssy-yssy ganlar joş urýardy. Bular meşwere berdiler bularyň ra'synda Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu, Hazreti Nu'man ibn Malik radıyallahu ta'ala anhu bul üçüsi gaty öz jüratlaryny, gaýratlaryny izhar etdiler. Hazreti Hamza radıyallahu ta'ala anhu jaýlaryndan turup aýtdylar ki, Wellezî enzele aleykel kitaba la at'imul yevme ta'aman hatta ucalidahum bi seyfi haricel Medine. Kasam ol zatly ki ya Resulallah size Kur'an nazil etdi. Size İslam we şeriaty nazil etdi. Şol şeriaty, Kur'an we İslamyň eýesi Allaha kasam. Men ta ol wagty nan iýmiýorny ki, Medineden daşary çykyp, bizleriň üstümize jemlenşip gelen duşmanlar bilen Medineden daşarda merdi meýdan mukabil etmesem diýdi. Subhanallah diýiň mawalila. Belent awaza aýdyň Subhanallah. Hazreti Numan ibn Malik Ansari radıyallahu ta'ala anhu aýtdylar ki, Ya Resulallah, la tuhrimnal cenne, fevellezî ba'ate bil hakki la adhulennel cenne. Ya Resulallah bir ýagşy çans miýesser boldy, bizleri cennetden mahrum goýmaň diýdi Subhanallah diýip awaz. Bizleri jennetden mahrum goýmaň. Hudaý Taala bizlere bir ýagşy çans nesip etdi. Şehit bolmaklyga, gan dökmeklige, gazy bolmaklyga, Kurandan, İslamdan difa etmeklige, mukaddesat-ı dininden difa etmeklige, canımızı, cevanımızı kurban etmeklige. Ya Resulallah, la tuhrimnel cennet. Bizi cennetden mahrum goýmaň ya Resulallah diýdi. Fewellezî ba'aseke bil hakky leadhulennehel jenne Kasam ol Allaha ki, meniň sizi pygamber edip iberdi, elbetde men jennete dahyl bolasym gelýär diýdi. Subhanallah diýdi Allah. Bu joşu jezbe sahabalaryň jawanlarynyň kalplarynda bardy. Sahabalaryň moý-sepitleriniň kalplarynda bardy. Sahabalaryň baý-u garyplarynyň, aýal we erkekleriniň kalplarynda şowky şehadet bardy. Jamy şehadeti noş etmeklik her birekleriniň arzuw we armany aslysydy subhanallah imam. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, Eý Numan, Sen nädip jennete dahyl boljak? Näme abadalygyň bar jennete dahyl bolmaklyga? Olar jogabynda aýtdylar ki, li anni aşhadu an la ilaha illallah we annaka rasulullah we la afirru yawma zahab. Men jennete mana şul Şol kelimanyň towassuty bilen dahyl boljak ki biziň Allah we onuň Resulyna imanymyz bar diýdi Subhanallah diýip mawady bilen. Biz düşmanyň mukabalesinde sabyt kadam durup uruşjak, gan dökjek, difa etjek dinden İslamdan we şehit bolup biz cennete dahyl boljak diýdi. Pygamberimiz aýtdy ki, Sadakta ýa Noman diýdi, subhanallahyň owazy. Rast aýtdyň eý Noman diýdi. Eger şul iman-u yhlasyň, şul joş-u jezbaň, şul gaýrat-u merdanalygyň bolup dursa sen jennete dahyl bolarsyň diýdi, subhanallahyň owazy. Ýene bir rowaýatda geldi, Anni uhibbullaha we rasulahu diýdi. Men Allah we onuň pygamberini dost tutýan. Allahnyň ýolunda we onuň pygamberiniň dininden difa etmeklik üçin janymy gurban etjek ýa Resulallah, soň jennete barmarynmy diýdi. Pygamberden aýtdy ki, Sadakta ýa Noman, eý Noman sen rast aýtdyň. Wagtyky Allah we Resulyň muhabbeti seniň ýüregiňde bolsa, Allahnyň dininden difa etmeklik üçin sen gan dökseň, wakyýan sen jennete bararsyň diýdi. Subhanallah. Bilahira we ýene hem Hazreti Sa'd ibn Ubade radıyallahu ta'ala anhu we başga bazı serdarlar meşwere berdiler ki, Ya Resulallah, bu jawanlarymyzyň şowkuny, bularyň jüretlerini döwmäň diýdi. Eger bizler Medinede seňger alsak, duşmanyň göwnüne geler ki, musulmanlar gorkdy. Musulmanlar basyldy. Musulmanlar bizler şunça 500 kilometr masafany saýyryp üstüne gelsegem, gyşlagyndan çykyp bilmedi diýip bizlerge bir nengu ar bererler. Bizleriň nazarýamyzdan su çyksak ýagşy bolar diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gördüler ki sahabalaryň joşu jezbesi nihaýet zyýat. Bularyň gaýraty, şüjaat we merdanalygy intiha derejege ýeten. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem turdular. Namaz-y jumanyň hutbasyny okydylar. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem dawat berdiler, aýtdylar ki, sizler wagty ki, etiqadyňyz kamyl bolsa, yhlasyňyz kamyl bolsa, duşmanyň mukabalasyna istikamat edip, sabit kadam durup uruşsaňyz, kamyýaplyk, fathu nusret sizleriň aýagyňyzyň aşagynda diýdi, subhanallah diýip awaz Namaz juma okulyp boldy. Bilahire ýene bir azrak meşwere boldy. Tertibat we tenzimatlar düzeldi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, her kaýsylaryňyz öýleriňize baryp, amadalygyňyzy alyp, salalaryňyzy alyp musallah bolup geliň, menem öýüme baryp esbaby harbilerimi alyp geleýin diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň gapdalynda Şeýhayn radiyallahu taala anhuma iki gaýynlary bardy. Hazreti Abu Bakr Siddik, Hazreti Omar Faruk. Bul ikisi hem paýgamberlerimiziň gaýynlary bolýardy. Bi istilahi imruzi gaýynatasy. Hazreti Abu Bakr Siddik hem gyzyny paýgamberlerimize berdi, Hazreti Omar hem gyzyny paýgamberlerimize berdi. Subhanallah diýip awaz berdi. Hazreti Bibi Aýşe Siddika enemiz Abu Bakr Siddik radıyallahu anhu'nun gyzy. Hazreti Hafsa radıyallahu taala anha enemiz Hazreti Omar radıyallahu anhu'nun gyzy bolýar. Ikisi hem gaýynlary Bol iki gaýynyň özi. Bol giýewi ki Allah'yň Resuly muňa iftihar etýärdi. Bularyň özi awwal bilen Resulullah'y musallah etmän bizler özlerimiz öýümize gitmekligimiz mynasyp däldi. Biri sagynda, biri çepinde. Ol Abu Bekir bilen Omar iki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň her halatda, her ýerde, her zamanda sag çepinde tapylyp durýardy subhanallah diýip awazy beren. Mekge-i Mükerremede kafirleriň hüjümi bardy, kafirleriň tasallutu galabasy bardy. 40 nefersi musulmanlaryň tedady. Amma şul Abu Bekr Omar ki biri sagynda, biri çepinde Resulullah'ın gapdalynda himayet edip, Hane-i Kaba baryp elan-i kelimetullah subhanallah. Bular Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi öýlerine alyp geldiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň zirelerini iki sany demir kärleri bardy. Peygamberimiz bireklerini aýallar tapyp alyp geldi, muny giydirdiler. Demir kärelerini Şeyhayn iki sanak ýary, iki sanak wepadar muhlisi Peygamberlerimizi musallah edip otyr, kärelerini giydirip otyr. Demir käreleriniň birini giydirdi. Hazreti Abu Bekir Siddik radıyallahu anh aýtdy ki, Ya Resulallah, biýan kynam bile giýiň diýdi. Ikilendi demir käläňizem üstünden giýiň. Bizler näme bolsak şol size asyp ýetmesin diýdi. Subhanallah. Size Allah'ın özi hifazet etsin diýdi. Esbaplary alyň diýdi. Iki kälani, iki demir kälani gatba-gat zordan giydirdiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e. We pygamberlerimiziň kellelerine, mübarek kellelerine sellelerini özleri orap berdiler. Pygamberlerimiziň hemme esbaplaryny, gylyçlaryny dakyp berdi. Salalaryny mujahhaz we munazzam edenden soň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sag çepinde pygamberlerimizi sahabalaryň mejlisine çykardylar. Subhanallah. Wagtyky bular daşary çykdy. Ansarlaryň iki sany ortasy serdary Sa'd ibn Muaz, Sa'd ibn Ubade radıyallahu ta'ala anhuma bu ikisi musallah bolup, zirelerini giýip, gylyçlaryny asyp gelende, Şeýhaýn aýtdy ki, sizleriň de musallah bolup geliň Resulullah'yň gapdalynda bizler bar diýdi subhanallah diýdi. Belend awazyň subhanallah. Bular ikisi Sa'd ibn Ubada, Sa'd ibn Muaz, iki moýsefidi kawmy, Ansar, pygamberleriniň gapdalynda ikisi durdy. Sahabalar daş töwereginde pygamberleriniň çarh urýardylar we şeýhaýn baryp musalla bolup geldiler. Subhanallah diýip. Bil ahira Sahaba-i kiramlar jeme boldy. Pygamberimiz içeride saralaryň dakynmana giden pilläsine Hazreti Usayd ibn Huzeyr we Hazreti Sa'd ibn Ubada radıyallahu ta'ala anhu jawanlarga aýtdy ki, sizler gaty jürat görkezip pygamberimizi öz raýyna goýmadyňyz diýdi. Men pikir etýän ki, azrak sizler hata edadyňyz diýana, biedeplik edadyňyz diýanak diýdi. Pygamberimiz gelse mazeret bilen, bahşişlik bilen we pygamberimize aýdyň ki, ýa Resulallah öz raýyňyzy amal ediň. Ki pygamberge wahiy nazil etýär. Allah'ın hidayeti pygamber şamili hali. Şol jihetden Sizleriň bul beren meşweräňiz ha pygamberiň zahiri nazarýetine hylap bolady ýany görýän pygamberlerimiziň öz nazarýeti bardy şu Medinede durup mukabil gel diýip bizlere şony izhar edipdi diýdi. Soň ol jawanlar sahabalar ki meýdana çykyp mukabele edel diýipdiler. Olar aýtdylar ki Resulullah bizlerden naraz boldumyka? Pygamberlerimiz gelenden soň bular aýtdylar ki ýa Resulallah bizler bir ganymyz joşdy. Ýüregimiz bir joşa jezbä geldi size şöyle diýip meşwere berdik. Eger siziň raýyňyz şu ýerde durmaklyk bolsa, bizler şu ýerde durup mukabele etmeklige amada diýdi. Subhanallah diýiň awaz. Bizlere geçiň ýa Resulallah, bahşiş ediň diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar. Pygamber aýtdylar, ma ýenbagi li nebiyyin iza lebise al-ammatahu ay yad'a hatta yahkum Allahu beynehu we beyne aduwwihi. Pygamber Allah'ın pygamber wagtyky endamyna Salanyň endamyna urşuň kärlerini giýip, endamyny musallah edip, meýdana çykandan soň salasyny çykarmaklyk oňa mynasyp däl. Ta wagty ki, pygamberiň duşmany bilen pygamberiň ortasynda Allah faýsal etmese diýdi subhanallah imam Şol jihetden indi boljak gep boldy. Sizleriň faýsalaňyza, sizleriň raýyňyza amal boldy. Indi men salalar dakynyp geldim. Indi meýdana çykmaly bolduk diýdi subhanallah imam Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem özi sahaba-i kiramlary üç guruha taksim etdi. Bir guruh muhacirleriň guruhy. Ki munuň baýragyny Hazreti Musab ibn Umaýr radiyallahu anhu'nyň eline bir baýrak gurşap berdiler. Sizler mana bu baýragyň aşagyna düşüň diýdi. Bu guruhyň özi. Ýene bir guruhyň özi Kabile-i Awsi ansarlardandy. Onuň baýragyny Usayd ibn Huzaý radiyallahu anhu'nyň eline berdi ki, sizler bu baýragyň aşagynda ýörüň diýdi. Bu üçlenji guruh Kabile-i Hazrajyň guruhy jemaatysy. We munuň baýragyny Hubab ibn Munzir radiyallahu anhu'nyň eline berdi ki, sizler bu baýragyň içine düşüň diýdi. Yzyna düşüň diýdi. Amma şol öňki meşwerede Munafyklaryň serdary Abdullah ibn Ubey ibn Salul. Ol hem Medine'de köp bir ketdeken serdar tanılıyordu. Peygamberlerimiz bundan hem soruldu, senin meşveren näme diýdi. Munuň maksady meşwere bermek däldi, tahripgerlikdi. Ol aýtdy ki, meniň meşweräm hem şul diýdi, çykmaly diýdi Medineden diýdi. Medineden çykmaly şu Medinäniň içinde bolar. Owwalam bizler kança uruşlar edip gördük. Medinäniň içinde durup difa etdik, şäheriň içinde durup daşary çykman bizler kamyýap bolduk diýdi. Lekin munuň maksady şol ki özüni uruşdan alyp gaçjakdy. Medinäniň içinde dursa munuň uruşa şamil bolanyny bolmadygyny kim biljek? Her kim öz öýünde seňňer alyp dursa. Özüne we özüniň, özüniň hemkarlaryny uruşdan alyp galmaklykdy munuň hedefi maksady. Şol jihetden. Bul hem meşwere berdi ki gitmäli meýdana çykmaly daşary. Duşman köp gawy, tedady kan, tejhizaty harbisi zyýat. Bizler eger şu ýerde durmasak kamyýap bolup bilmeris diýip, şu ýerde hem musulmanlaryň ýüreklerine bir waswasa taşlady. Amma bul jowanlaryň joşu jezbesi, bul sahabalaryň bul şowky şehadaty hemmäni berengiz-datdy meýdana çykmaklyga bul hem sesini çykaryp bilmän galdy. Bul hem takryban 300 neferi bardy, 300 neferini amada edip munuň özi hem geldi. Musulmanlaryň tedady başumul şul munafykynlar bilen ki zahiren musulmandy, batynynda küfür bardy, 1000 nefer boldy. 1000 nefer. Bular hareket etdiler. Namazigeriň wagtynda Seniyetul Vedadan çykyp Şeýhayn diýen bir mantyka bardy. O ýerde iki sanak Yahudi, birisi garry mama we birisi garry baba, şo ýerde şonuň uýy bardy, jaýy bardy, dinleri geçiyordu. Şol jähetden şo mantykanyň adyna Şeýhayn diýýär. Ýani iki garrynyň jaýy. Iki sanak Garry şo ýerde zindelik etýärdi. Biri aýaly, biri äri, ikisi hem ýehudidi, şol mantykanyň adyna Şeýhayn diýerdi. Şo ýere barandan soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem berresi etdiler neferleri. İşlerinde maýda oglanlara ha ýokmyka? Keseller, merizler, uruşa ýaramaz ýarak neferlere ýokmyka diýip bir muaýene etdi. Görse, bir azrak ýaş oglanlar hem bular hem şowk edip, musalla bolup bular hem iştirak eden eken subhanallah diýip awaz etdi. Pygamberimiz ýaşlaryny sorap gördüler ki, görseler ýaşlar 14, 13, 12. Ýaş kiçi ekeni, hali belagata ýeten däl eken. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, 15 ýaşdan maýdaňyz aýrylyň diýdi. 15 ýaşdan maýdaňyz yzyňyza gidiň, sizler sizler hem wagty gelen pillasynda jihad edersiňiz diýdi. Sizlerge ijaza ýok iştirak etmeklige diýdi. Takryban on neferi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýryp çykardylar ki, şu ýaş oglanlardan 14-13 ýaşlaryndaky Usama bin Zeýd, Abu Said Hudri, Usaid ibn Zuhaýr, Barra ibn Azib, Zeýd ibn Sabit, Abdullah ibn Omar, Irada ibn Aws, Zeýd ibn Arkam, Rafi ibn Hudaýj we Selma bin Akwa. Bulary Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýryp çykardy. Amma Rafi ibn Hudaýjyň boýy azrak uzynrakdy diýip rowaýatlarda ýazan. Pygamberlerimiz şo maýa edip ýören pillasynda bul şul neferleriň içinde penjä galyp duran eken diýär. Penjä galyp boýuny uzynrak edip duran eken pygamberlerimiz bulan ýa hawarasy barabar eken diýip ony hem goýup gitdi. Soň görseler, bu neferler çykaryndan soň aýtdylar ki, Rafi ibn Hudaýjan bar, olam 14 ýaşan. Ol çal eden ekeni, ki men hem şerik bolaýyn, şul gazwaga Resulullahdan difa edeýin, Kur'andan difa edeýin. Penje alyp duran ekeni. Öz kadyry bir ýaklarla barabarlar. Soň munuň inagalar aýtdy ki, Rafi ibn Hudaýjyň özi diýdi, tirandazlyga gaty tekle ýa Resulallah diýdi. Nişany köp dogry degýär. Nişan urmaklyga tekle diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar, gel indi muňa bir sapar ijaza berdi. Tirandazlyga hem tekle eken, şol jihetden bul goşulasyn diýdi. Soň Rafi ibn Hudaýj radiyallahu ta'ala anhu bularyň özi goşuldylar. We bular iştirak etdiler. Soň ýene şolaryň bir hem katarlaryndan galiben Selme, Selme bin Akwa radıyallahu ta'ala anhu bu öz atalyklaryna aýtdy ki meniň kuwatym Rafi ibn Hudaýsdan göre zyýat diýdi. Siz diýdi, sifariş ediň Resulullah meni hem goşsun şu leşgere men hem gideýin umyt edip ihlas edip gelipdim diýdi. We eger işanmasalar meni görüş tutduryp görsün diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge baryp peşnihad etdiler ki şöyle diýip aýtýarlar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki gel han görüş tutsun ortada diýdi. Rafi ibn Hudaýs bilen. Selme bin Ekwanyň özi göreşdi. Göreşde wakyany o zordy, Rafi ibn Hudaýjy ýykdy. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, bar sen hem goşulagaý diýdi, subhanallah diýdi. Bolsa sahabalaryň nownahallarynyň joşy, jezbesi, yhlasy, Islamy Kurandan, Resulullahdan, şeriatdan, dinden difa etmeklige subhanallah diýip awazy beren. Allah Taala bizleriň hemmelerimiziň ýaşuly, jawan, nowjawan, aýal we erkek hemmelerimiziň ýüreklerimizde joşy, jezbeyi difa mukaddesi İslamy zindesdir. Amin diýip awazy beren. Bil ahira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şo ýerde namaz eger okydylar makamy şeýhaýynda. Soň bularyň özi hereket etdiler. Hereket etdiler. Makamy Uhudyň ýakynragyna bardylar. Şamyň wagty hem bolup galdy. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem şam namazy o ýerde okymaklyga buýurdylar. Şam namaz okyndan soň gije garaňkyldy. Indi Mantykaýy Şowt diýordy. Şowt diýen mantyka ýeten pillasynda namazy şamy okydylar. Soň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, haýmalaryňyzy şu ýerde tikiň, goşlaryňyzy şu ýerde taşlaň. Indi duşmanyň mukabylasyna ertir barmasak, bir akşam uruş bolmaz diýdi subhanallah. Soň şo ýerde sahaba-i kiramlarynyň özi öz goşlaryny düşürdiler. Gije şo ýerde bolmaly boldy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, bir näçe nefer amada bolsun, akşam paýradarlyk etmeklige. Hazreti Selme bin Ekwa radıyallahu taala anhu köpdür, çalak, çust we daýaw şahsyýetdi. Bular 50 nefer taýýarlap geldiler, ýa Resulallah, bu gün akşam paýradarlygy bizlere beriň diýdi, subhanallah. 50 nefer bilen Bularyň özi leşgeriň daşyndan aýlanyp, haýyr etdiler daň atynça. Özi gapdalynda on nefer alyp, özi leşgeriň daşyndan bir sapar aýlanyp gelýärdi. Ýene pygamberlerimiziň haýmasynyň ýanyna gelip, bir saat paýradarlyk edip durýardy. Ýene leşgeriň daşyndan gezmelik gelýärdi. Ýene pygamberlerimiziň haýmasynyň ýanyna gelip, bularyň özi dik aýak durýardylar. Daňy şu özi basardylar, subhanallah. Bolsa sahabalaryň gurbanlygy aziz kowumlar. Bil-ahyra wagty ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi ertir namazy şowt diýen mantykada okyp we leşger alrak alyp bardy we Uhudyň Uhud dagyň ýakynragyna bardy. Sahabalaryň sorady ki, şu kafirlere görünmän, bularyň ýeňse tarapyndan ýakynraga barýan ýol bizlere kim görkezjek diýdi. Sahabalaryň bir beledi bardy. Munuň özi öňe düşdi. Kafirlere görünmän bir ýoldan aýlap alyp baryp, Uhud dagy hem arka tarapda galdy. We Duşmanlar hem Medine tarapda galdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bularyň ýeňsesinden aýlanyp, bulary Medine bilen orta gabadylar. Subhanallah. Bu Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Sazmandehiligi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem röwşen pikirligi Allah tebarek we taalanyň hidaýat we ilhamy ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň bu tertip we tarykasyny kafirler habar tapandan soň heýran galyp, olaryň ýüreklerine bir ruh dahyl boldy subhanallah. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özi Neferleriň saplaryny barabarladylar. Saplary barabarladylar. Bu owaldan ýeňse taraplaryna garap gördüler daga. Gördüler ki Uhud dagyň bir kesseken gädigi bar. Şol gädikde ýeňse tarapdan düşmanyň hüjüm etmekligine imkany bar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki awwal bilen şol gädige mahkem ediň diýdi subhanallah. Il tarap mahkem bolsun diýdi. Il tarap mahkem bolsun, aldan gorkmaň diýdi. Şol gädige 50 nefer mukarrar boluň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Abdullah ibn Jubaýry 50 neferiň üstüne emir mukarrar edip we bularga hemmelerine tir kamanlary bilen mücahhed edip şol gädige goýdy aýtdy ki, sizler şol gädige baryp şu gädigi mahkem tutuň diýdi. Eger bizler. Fatih bolar, kamyýap bolar. Bizler maly ganymatlar jemläp ýörsegem ta wagty ki menden ferman bolmasa şu ýerden gaýtmaň diýdi subhanallah. We eger bizler Hudaý nahasy şikest diýasak diýdi. Eger bizleri hemmämizi katl edip taşlasa kafirler diýdi. Eger bizleriň Bedenlerimize guşlar, maslyk iýen guşlar gelip çokap iýip ýatsa hem şu ýerden gorjanmaň ta wagty ki sizlerge ferman barmasa subhanallah. 50 neferi basarperestiye Hazreti Abdullah ibn Jubayr radıyallahu ta'ala anhu Uhud dagyň ol ketdeken gadygyna iberdi. Şol halatda, duşman bilen roýa-roý bolan halatynda, saflar gurşaljak bolup duran halatynda, ýaňky munafyknyň özi ki reýsul munafykin Ubeý ibn Salul, ibn Ubeý ibn Salul, munuň özi bir gowga tapdy şo ýerde. Bu neferlere gara, bu salalaryna gara, şulary bile bizler özümiz mukabele edip bilerismi? Men aýtmadymmy Medinede bular şu ýerde seňler alal diýip? Men diwana boldum özüm özüm halakara taşlap. Ýüreğim bu meniň bundan uruş bolmaz. Ýalaý özün katletdiriň näme kemaýsy bar diýip bul kygyryberdi şo ýerde. Bil ahyra 300 nefer öz neferleri munafyklar munuň yzyna düşdüler. Bul 300 neferiň özi munuň yzyna düşdi. Bul şowkun ede ede şo ýerden gaýtdy. Sahaba-i kiramlaryň hem ýüreklerine bir andaza gamginlik bu, perişanlyk peýda boldy. We birazraklaryň ýüreklerine şeýtan waswasa taşlady. Iki taýpa kabile Aws we Hazraçdan bularyň özi hem gaýdarman boldular. Musulman, olar munafyk däldi. Lekin şul munafyklaryň, şul munafykany röwiýesi bularyň aýaklaryny lerza getirdi, sus etdi azrak. Kabile Awsda Beni Harisa diýen kowumyň özi. Bul grup bir ketdeken grupdy. We kabile Hazraçdan Beni Salama diýen kowumyň özi. Munuň hem serdarlary aýtdy ki 300 nefer bularam bölünip gitdi, bizler 700 nefer bolup galdyk. Alymyzlaram 3000 nefer hemmesi mujahhaz, musallah. Bular nädip mukabele eder? Geliň bizlerem haty goýup baraly diýdi. Sapy goýup baraly diýip, bularyň özem garypdy ki gaýtsa. Amma Allah tebarek we taala perişdeleri iberdi, bularyň ýüreklerine gelip itminan berdi. Subhanallah. Perwerdigarymyz münafyklaryň eden işini we ol iki nefer, ol iki grup iki olaryň özi buzdillik izhar etdiler. Allah Teala olaryň ýüreklerine kuwwat berdi, ony öz kelam mukaddesinde beýan etýär. وَلِيَعْلَمَ الَّذ۪ينَ نَافَقُوا وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَوْ اِدْفَعُوا قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَاتَّبَعْنَاكُمْ هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون سبحان الله Allah Taala aýtdy ki sizlere meýdany Uhuda duşmanyň mukabalasyna men çykardym diýdi Subhanallah diýiň awazy bilen. Men çykardym. Ol sahabalaryň ýüreklerinde joşu jezbany men peýda etdim. Medineden sizleri men şunuň üçin çykardym meýdana ta ki munafyk bilen hakyky musulmany aýyrarym ýanak diýdi Subhanallah diýiň awazy bilen. Şol ikisi bir aýrylsyn diýip çykardym diýdi. Munafyklar sizler tanyň diýip çykardym diýdi. Bana tanydyňyz diýdi Subhanallah diýiň awazy bilen. Ha, Allah Taala munafyklar tanıtmaklyk üçin sizler şu meýdana çykardy diýdi. Öyle ýeňsän dönüp gaýdan munafyklar hemmesi görüň mana şular munafyk diýdi ýeňsän dönüp gaýdanlar diýdi. Indi tanyň o içiňizde bu çaka tanyman ýörsiňiz. Bile namaza gatnaşýarsyň, mesjide barýarsyň. Sizler bilen bile haýyr şeriňizde çapalaşyp ýörse, tanyňyz ýokduňyz bu gün men tanytdym olary. Olaryň kalbyndan men agasym, imanyň ýoklugyny ýüreginde men bilýärdim diýdi. Subhanallah. Beren dawada subhanallah. Bil ahyra bu iki grupam Allah tebarek we taala aýtýar, "İze hamma taifatani minkum." Şul münafyklaryň tahrifkary üçin sizleriň öz içiňizden hem iki grupyň ýüregi bozulypdy. İze hamma taifatani minkum an tafşala wallahu waliyuhuma. Allah olarga weli boldy. Allah olarga medetkar boldy. Olaryň ýüreklerine kuwwat berdi. Subhanallah. Olaryň aýaklaryny sabyt gadam etdi, olar soň ses gaýtmany goýdular, bolmasa, sizleriň içiňizdenem iki grup nefer azdyrypdyr diýdi. Ve alallahi felyetevekkelil mu'minun. Allaha tewekkel ediň eger sizler musulman boljak bolsaňyz azlykdan gorkmaň. Aslahanyň kemliginden gorkmaň. Düşmanyň köplüginden gorkmaň. Allaha tewekkel ediň sizleri kamyýap etýän Allah diýdi subhanallah imam. Bil ahira Bul iki grup neferiň ýüreklerine ýene itminan geldi, bular gaýtman galdy. Bir grupyň o sapyň rastynda-ty, bir grupyň o çepinde-ti. Eger şul iki grup gaýdan bolasa, sapyň iki ganaty döwülýärdi. Lekin Allah Taala hifazat etdi. Allah Taala öz muhlis bendelerini özi her wagtda, her zamanda kamyýap etgüçi. Wagtymyz horra boldy. Inşaallahul aziz galan karnamalaryny aýynda mejlisde huzurlaryňyzda beýan eder. Hulasa şul ki, Pygamberimiz sahaba-i kiramlar merdana war İslamdan difa etdiler. Canlarını, ganlarını, moýsa tizliklerini, jawanlyklaryny gurban etdiler. Bul tarih İslam we sireti tayyibey Resulullah we sahaba-i kiram bizlerge kadam ba kadam sabak berýär ki bizler bidar bolmaly, hüşýar bolmaly, agah bolmaly, jany we maly gurbanlyga İslamy Kur'andan difa etmeklik üçin amada bolmaly. Amada bolun inşallah hemmeleriňiz. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entes tewwabur rahim. Rahmetika ya.